Selef-i salihinin yoluna eýermegiň ähmiýeti barada alimlerimizin aýdan sözlerine seretsek, musulman doganlar İmam Ahmed bin Hanbel ähli sünnetin uly imamlarından akida barada aýdan risalasynda şunu diýär: "Es-sunnetu usulus sunneti indana et-temassuk bima kana aleyhi ashabi Rasulillah sallallahu aleyhi ve sellem ve'l-iqtida' bihim ve terkul bid'a ve kullu bid'atin fehiye zalale." Diýär ki bizde diýär sünnetin asly, sünnetin esasları, yani dinin esasları Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin sahabalarynyň ýoluna berk yapışmakdyr, sahabalara eýermekdir, bid'atları dine sonradan goşulan zatlar terk etmekdir diýär. Çünki her bir bid'at dogry ýoldan azmakdyr diýip aýdýar İmam Ahmed rahimehullah. Ebu Hanife rahmetullah aleyhden soraýarlar: "An-Nuhinil Jami' qala qultu li Abi Hanife ma taqulu fima ahdatha an-nasu min kalam fil a'rad wal ajsam?" Faqal: "Maqalat falasifa. عليك بالأثر والطريق السلف وإياك وكل محدثة فإنها بدعة." Bir kişi gelip İmam Ebu Hanife rahmetullah aleyhden soruyor diye insanların arasında kâvr gurrunlar var diye. Gurrun ediyorlar diye. Yani el-a'rad vel ecsam, a'rad vel ecsam deyip diye kâvr şunun alakı bir sözler taptılar diye. Yani akidede anlaşta şuna benzeştartlan üstünden gurrun ediyorlar, tartışıyorlar diye. Bu sözler näme deyip soruyor. Yani a'rad, ecsam näme bu zatlar deyip soruyor. Sonra Ebu Hanife rahmetullah aleyh aýdýar: "Maqalat felasife, bu felsefeçilerin tapýan zat. Felsefeçilerin gurrun bular diýär. We izinden diýär, sen hadisa esere we selef-i salihinin ýoluna ýapyş diýär. Yani ona nasihat edýär Ebu Hanife rahmetullah aleyh. Sen hadise esere we selef-i salihinin ýoluna ýapyş, sonradan tapylan zatlardan äga bol, çünki olar bid'atdir diýip aýdýar. Bul vaqa Zemmul Kelam ve Ahlihi li Abdullah el-Ensari'nin kitabına getirilýär. İmam Evza'i rahmetullah aleyh diýär, İmam Evza'i kim musulman doganlar etba'at tabi'inden, yani sahabalaryň okuwçylarynyň Ehl-i sünnetin ulamamlarından İmam Evza'i rahmetullah aleyh diýär: "Aleyke bi athar man selef ve in rafadaka an-nas ve iyyaka ve ara'ir rical ve in zakhrafuka laka bil qawl." İnsanlar sana karşı gelseler de, seni inkar etseler de, kabul etmeseler de, sen näme diýär? Sen selef-i salihinin ýoluna eýer diýär. Yani ilkinji nesil musulmanlaryň ýoluna eýer. Näçe sözlerini owadanlasalar da, sen insanlaryň din barada öz şahsy pikir düşünjelerinden äga bolýar. Çünki bid'atçylaryň azmaklyklarynyň ýene bir sebebi näme? Dinni öz şahsy pikir düşünjelerini orta atýarlar. Ayet hadis okaýar, soňra öz kellesine göre düşünür, öz şahsy pikirini orta atýar. Yani delil ýok. Kur'an we sünnetem sahaba görýärler, öz kellesine göre düşünýär. Soňra şol aýtjak zadyny edýän zadyn owadan nawatyr halka kabul etdirjek bolup, owadan nap gurrun berýär, süjdip gurrun berýär, gapdylnan goşgaýdýar, hekaýe goşýar. Şol owadan nap öz düşünjesini kabul etdirjek bolýar. İmam Evza'i näme diýär? Näçe owadan nap gurulsalaram diýär, din barada öz pikirlerinden äga bolýar. Şonu köni bid'atçylar çykýar, öz bid'atyny dogrulajak bolup näme diýär? Ata-baba edipdir diýär. Ýa bolmasa edýän işini dogrulajak bolup bizim ýolumuz Buharan ýolu diýär. Yani İslam dininde ata-babaň ýolu diýip delil ýok. Ata-babaň ýolu dogry bolsa dünýäwi taýdan görelli alyp bilersiň gurrungoda. Emma dini meselelerde ata-babaň edeni diýip delil ýok. Eger türkmen ata-babasyna eýerjek bolsa, Kazak öz ata-babasyna eýerjek bolsa, türk öz ata-babasyna, Arap öz ata-babasyna, her kim öz ata-babasyna eýerjek bolsa bu din bolmaýar. Ýa bolmasa näme diýär? Çykyp käbir bid'atçy ahunlar, bizim ýolumuz Buharan ýolu diýär. Buharan ýolu diýip din we islamdy. Yani Kur'an sünnetde Buharan ýolu diýip ýol barmy? Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem men size Buharan ýolunu goýup gittim diýärmi? Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Kur'any goýdum, sünneti goýdum, sahabalaryň ýolunu goýdum diýär. Ol Buharaly çykyp Buharan ýolunu diýip tutsa, Bagdadly çykyp Bagdadyň ýolunu diýse, Şamly çykyp Şamyň ýolunu diýse, Mysyrly çykyp Mysyryň ýolunu diýse, bu islam bolýar. Emma utanman şuň alaka gurrunlar aýdýarlar, sada halkam ona niýe? O bulan käbirini bizim içimizde gow agzlary wa diýip dinlenip boran kişiler. Bizim ýolumuz Buharan ýolu diýär. Edýän işim dogry bolsa, meniň ýolum Kur'anyň ýolu, sünnetiň ýolu, sahabaň ýolu diýip. Buharan ýolu diýip din ýok islamda. Näme şey diýip öz pikirlerini edýän işlen owdan nakörküzek we ýa-da öz işini dogrulajak bolup goşgakan bolýar. Şygyrakan bolýar. Ýa bir zat edýär. Emma delil ýok. Şoň üçin näme musulman doganlar İmam Evza'i diýsen selef-i salihinin ýoluna eýer. İnsanyň öz owdan nap aýdýan din barada öz pikir düşünjelerinden delilsiz gurrunlarından seratat bol äga bolýar. Ýene de İmam Evza'i diýär: "El-ilm ma jaa an ashabi Muhammad sallallahu aleyhi ve sellem ve ma lam yeji an wahid minhum feleysa bi'ilm."
Diya ki dinne diye ilim diye Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin sahabalarından gelen bolsa ilimdir diye. Eğer sahabaların birinden gelmedik bolsa ol ilim değerler deyip aydiye. Bu sözleri Cami'u Beyanel İlm ve Fadli İbn Abdülber'in kitabına geliyor. İmam Ebu Hanife rahmetullahi aleyh diye قال أبو حنيفة رحمه الله لقيت عطاء بن رباح بمكة فسألته عن شيء فقال من أين أنت فقلت من أهل كوفة قال أنت من أهل قرية الذين فرقوا دينهم وكانوا شيعة قلت نعم قال فمن أي الأصناف أنت قلت ممن لا يسب السلف ويؤمن بالقدر ولا يكفر أحدا من أهل القبلة بالذنب فقال عطاء عرفت فلزم İmam Ebu Hanife rahmetullahi aleyh diye Mekke'de diye Ata bin Rabah bilen duşuştum diye. Ata bin Rabah kim musulmanlar onlar? Tabi'inlerden. Tabi'in kim dedik? Sahaban okuçuları. Sahabaların, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin sahabaların okuçuları dedik. Ata bin Rabah. Onda Ebu Hanife rahmetullahi aleyh diye ben Ata bin Rabah'a duştum diye Mekke'de diye. O kâbirdatlar soradım diye. Birda soradım diye. Onda Ata bin Rabah bana dedi diye sen nireli dedi diye. Onda Ebu Hanife rahmetullahi aleyh diye ben Kufalı deyip ayttım diye. Min ehli Kufa dedim diye. Çünkü Ebu Hanife rahmetullahi aleyh Kufa'dan. Kufa Irak'ın şehirlerinden biri. Onda Ata bin Rabah diye sen niye dinlerini bölük buçuk edip topor topor bolup bölünenlerin şehrinden mi diye. Çünkü şol dövrde Kufa'da her hilekke bid'at farkalar bar eken. Bir taraftan hariciler, bir taraftan kadariler, bir taraftan murciyeler, bir taraftan şialar, yani ehli bid'at farkaların köpüsü şol wagtnama Kufa'da bar eken, şol yerden çıkyan eken. Onda şonun üçün Ata bin Rabah İmam Ebu Hanife rahmetullahi aleyh diye sen dinlerini bölük edenlerin topor bolup ayrılanların şehrinden mi deyip soraya. Onda Ebu Hanife diye hava deyip ayttım diye. Onda Ata bin Rabah diye femin eyyil asnaf ente sen haysi topordan niye. Onda Ebu Hanife rahmetullahi aleyh diye ayttım diye men niye selef-i salihine sövmeyenlerden. Yani şun bey diye çünkü selef-i salihine sövmeyen şialar vardı. Sahaba dil diyen şialar vardı. Onlar kabul etmeyediler sahabalar, tabi'inleri. Çünkü Ebu Hanife diye men selef-i salihine sövmeyenlerden, yani men onları eğeryenlerden, onları govuryenlerden niye? Selef-i salihin, yani Peygamber'in sahabalarının tabi'inleri. O diye kadarı inkar etmeyenlerden niye? Yani çünkü kadarı inkar etmeyenlerden niye? Çünkü kadarı inkar ediyen topar vardı. Men şolardan hem değerliye. Ve men niye uluguna eden musulmanı tekfir etmeyenlerden, yani uluguna eden musulmana kafir demeyenlerden niye? Çünkü uluguna eden musulmanlara kafir diyen hariciler vardı şu devir. Ebu Hanife rahmetullahi aleyh diye men olardan hem değerliye. Yani ne diye Ebu Hanife rahmetullahi aleyh men selef-i salihinin iyidini eğeriyen ehl-i sünnetten deyip aydiye. Onna Ata bin Rabah diye arafta felzem. Sen niye onu diye sen doğru yol tanapsın, bilipsin, şu yola yapış diye. Şu yola qaim bolli. Bu gurrun bidaya ve nihayede İbn Kesir'in bidaya ve nihayesinde geliyor.